Essalamu aleýkum hormatly dostlarym, watandaşlarym. Oňatçylykmy? Bugünkü temam dostlar. Halkyň öňüne çykyp gymmatly wagtyny ömründen giden wagtyny harajat eden sizler üçin talyp Nurmuhammet Annaýew, Allamyrat Rahymow, Murat Kurbanow, Düýeji, Kerim, Nursoltan Taganowa, eger unudan bolsam beýlekilerem bar-da. Şolara siz her gün dua etmeli. Näme üçin dua etmeli dostlar? Çünki eger şolar bolmasa siz kime derdiňizi aýdyp biljek? Şolar hazir bes etsin işini, çykyşyny. Türkmenistanyň içi has beterleşýär. Sonuçta ýurduň dışynda tankyt edilen, tankyt edip duran birileri bar wagtynda bularyň uje öňki hereketini edip bilenoklar. Onuň üçin dostlar, jan dostlarym, maňa ynanyň, güweniň, dua kyn zat däl. Hökman Kuran kitapdaky duaya gerek ýok. Öz bilişiň duaň da ýeterli. Allah sizlerden razy bolsun. Allah sizi öňümize çykardy. Müňlerce şükürler bolsun. Sizler var biz Türkmenistanda en azından öňki azaplary çekemizok. Bar häzirem hawa, ýöne öňki ýalak däl, hani ýok wagtyndaky ýalak däl. Düşünýäňizmi? We minnetdarlyk bildirsek her gün, her gün minnetdarlyk bildirseňiz, siz şolary goraýaňyz soň. Çünki dostlar, esas, esas bärde важный zat dostlar. Biz insanlar vibrasiýamyz vardyr. Yani bizim titreşimimiz vardyr dostlarym. Eger köp san halkymyzyň içinden ene şu dualar, ýagşy niýetler, şolar wibrasiýadyr. Şoly aýdyp dursaňyz bar, şolaryň kylyna zarar gelenok. Jan dostlar. Geliň indi geçmişi ýatlaýyn size. Geçmişde menem çykyş edip ýören döwrümden ýatlatsak-da size. Şo döwürler näme boldy? Şo döwürler öz aramyzda uruş edýärdik. Öz aramyzda bir-birimizi ýigrenýärdik, tisginýärdik. Dua edemizokdyk. Gargaýardyk. Tutulyp gitmesini dileýärdik köpümiz. Näme boldy soň? Günüň soňunda şo boldy däl. Ne ekdi, ne ekdiysek onu biçdik can dostlarym. Şonuň üçin eger bu şu wagtdaky hereketiň dowam etmesini isleseňiz jan dostlarym, ynanaýyň maňa, ynanaýyň. Dua ediň. Her biriňiz üçin, öz maşgalaňyz üçin hem şükür ediň, minnetdarlyk bildiriň. Nähili ýagdaýda bolsaňyz hem bar-a. Ýagdaýyňyzyň derejesi, baýlyk, garyplyk hiç tapawudy ýok dostlar. Çünki baý adamam kellesinde garyp bolup bilýän eken. Iň prostoý primer ene Türkmenistanyň başbakany-da. Şonuň elinde baýlyk bar. Ýöne merhamet ýok. Ynsana garşy nämesi bar? Ýigrenji bar. Ýani ak bilen gara bar diýýäs-ä. Olar şu gara tarapyndadyrlar. Ýani melek bilen şeýtan diýilýär-ä dinimizde-de. Olar şeýtan tarapyndadyrlar dostlarym. Haliyle eger bizler-de şon ýaly garasak, şo garaýyşda dursak, şeýtan tarapynda bolsak, Ertir bularam ýitip gider. Beýleki oglanlar ýaly ýiter. Men şony islämokda. Öz araňyzda-da jan dostlarym, ýaňky atlaryny aýdyp geçenlerim, janlarym, haýyş sizden, näme konfliktiňiz baram bolsa, mediaýa çykarmadanam çözüp bolýar şo işi. Ynanaýyň, eger çözüp bilmeseňiz çagyryň men gelip men araňyzda çözmek üçin jan etjek. Biri eger biri egosyndan dolaýy öbürinden ýani iki sany iki sany adamyň birinde problema bar bolsa biri şoňa ötünç sorap bilmese men ötünçem sorajak şo adam üçin. Näme üçin diýýän dostlar? Bakyňlar. Biz düşünjelerimiz bilen gelejegimizi düzýäs. Eger düşünjelerimizde gorky, tutulmak, ýene näme, şon ýaly negatiw düşünjeler bar edip dur, bar edip şony aýlap dursak, edil şo bolup bolýaram şo bara dostlar. Ynanaýyň maňa. Men başymdan geçirdim ha. Näme işlesek-de pozitiwny düşünip, şol ýuwaş-ýuwaşdan hem bolýar şu. Eger pozitiw düşünip Türkmenistanyň düzelmesini hakykatdan isleseňiz, şu oglanlara halkym, diňleýjilerim her gün şolara dua edip, her gün şolaryň bar-a üstünligini düşünseňiz, şolaryň maşgalasynyň e, birleşmesi bolsun, şolaryň maşgalasynda üstünlik, hemme zadyny aýdyp bilen şekiliňizde dua edip dursaňyzlar bar-a, şo bolýar şu. Eger içiňizden ýöne ýigrenç döretseňiz o bolanok. Içiňizden şony etmeli. Içden etmeli, ýürekden etmeli. Emosiýa bilen etmeli, emosiýa. Iň wažny zat. Şo duany aýdan wagtyňda teniň jymyr edip gitmeli bar-a. Ine şu wliýat edýär wibrasiýamyza we bizim gelejekde hemme zadymyzyň düzelmesine jan dostum. Düşünýäňizmi? Meni ters düşünenler barda. Aý bu çykdy da herekete durdurjak bolýar. Eýle beýle. Ýok. Men bu işiň kökünden manysyny düşündim dostlar. Eger şo ýanky adyny aýdyp çykanlarymyň içinde niýeti erbet bar bolsa, şu meniň aýdanyma goşulmaýar. Şonda niýetini öwrenersiňiz. Eger biri-biri bilen goşulyşyp, agzy birleşseler, diýmek şolaryň niýeti bir, diýmek şolaryň maksady-da bir. Diýmek şolar çyn ýürekden Türkmenistanyň düzelmesini isleýär manysyna gelýär. Janlarym. Şonam barlap bilersiňiz. We munam kim edip bilýär ýene-de? Ýene-de sizler diňleýjiler. Siz bolmasaňyz, olar hiç kime. Şeýle dälmi? Sizler bar, olar aýakda durýar. Sizler her gün dua etseňizler, şonuň ýanyna kim gelse geläýsin, şonuň kylyna, tenine hiç hili zarar berip berip bilmez. Düşünýäňizmi? Bugünlük meniň bu temam bu. Başga wideolarda görüşençek.